Ak mermerli Aşgabat'yň bizmen etrafynyň köpetda köçesiniň uguruny 4 gatly 30 köýlü 5 tany we Öktürif köçesiniň uguruny bolsa, şeýle jaýlaryň altysynyň açyş tawarlary ýaýbanlanyrly. Ähli amatlyklary özüne jemleýän döwrüp ýaşaý jaýlaryna göçüp gelmek bagty meýser eden maşgalalaryň agzalary, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkarar bolmak uguruny edilýän alady üçin hormatly prezident we gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Halkymyzyň ýokary hil derejesine laýyk gelýän amatly ýaşaý jaýlary bilen öpçün edilmegi, hormatly prezident bilen durmuş ulgumyny nazarlayan siýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Bayramçylygyň öňsýeresini paýtagtymyzy täze jaý toýlarynyň tutulmagy bagtyar zamananyň her bir günüň şahatlykly pursatlary besenýänligini görkezýär. Toýly wasyna besenen ýaşaý jaýlarynyň ýanyna medeni köpçülikleň çäreleri giň ermerli. Soňky saatlarynyň aýdym säze çykyşlary täze jaýlaryň açylma münasibetli gurulýan dawarlary öz boşly bayramçylyk öwüşgünni çaýdy. Adamlar berek-berege ýetip gelýän halkara Nowruz güni bilen gutlap, täze jaýlaryň toý tomaşaly jaýlar bolmagyny arzu etdiler. Ýaşaý jaýlaryň ýanaşyk ýerleri gowuna jaý awadanlaşdyrylap, olaryň çäklerini döwrüp sport meýdançalary ýerleşdirildi. Munyň özi ýurtmyzda halkymyzyň bagtyar ýaşaýyşynyň öpçün edilmegine ören jogapkärçilikli we toplumlaryň esasy çemeleşilýänliginiň nowatdaky suwtnamasyr. Häzirki döwürde hormatly prezidentiň tagallasy bilen paýtagtymyza we ýurdumyzyň durly künjeklerini ýokary amatlylygy bolan kimde otoglarynyň ýerleşdirilişi gowlanyrlan döwrüp jaýlary gurulyp ulunmagy berilýär. Şunun bilen baglanykda şäher ilatyny häzirki zaman ýaşaý jaýlary bilen öpçün etmek uguryna zerur tagallalaryň edilýänligini bellemek ýakymly. Bu ýerde gurulan dawara gatnaşýanlar ýurtmyzda halkymyzyň awadan ýaşaýşy uguryna edilýän alady üçin hormatly prezident we gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Aýdym säze çykyşlar bilen utgaşykly dowam eden dawarda has tapawutynyň gurulşykçylary hormatly prezident bilen adynyň sowgatlar goşurly. Munyň özi halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan dawarlaryň toplumlaryň esasy gurulýanlygyny äşkär edýär. Möhüm wakanyň hormatyna gurulan dawarlara gatnaşçylar aýratynam täze jaýlary göçüp gelmek bagty meýser eden maşgalalaryň agzalary, halkymyzyň ýaşaýyş we durmuş derejesiniň ýokurlanmagy ugruna döwlet derejesine alad edilýänligi üçin aýratyn gowunç bilen nykdylar. Şeýle-de olar mukaddes urazaýyny gurulan dawaranyň taryhy ähmiýeti eý bolanyny aýtdylar. Halkara Nowruz gününiň öňsýeresine täze ýaşaý jaýlarynyň ulanmagy bermegi, ýurtmyzda adamlaryň awadan ýaşaýyşy ugruna edilýän aladanyň rowaşyklary besenýänliginiň nowatdaky suwtnamasyr. Şeýle-de dawara gatnaşçylar täze jaýda döwrülen şertler bilen tanışdylar. Bayramçylyk münasibetli täze jaýlara göçüp gelmek bagty meýser eden başgalalar toý saçaklaryny giňden ýazyp, dörli tagamlaryny taýýarladylar we toýa gatnaşýan mehmanlara hödür kerem etdiler. Täze jaýlarda otoglaryň ýerleşdirilişi gowlanyrlan we türkmen halkynyň milli ruhyna kywaýyp gelýän derejede enjamlaşdyrylan aşganalaryň mümkinçilikleri häzirki zaman görkezçilerini dol gabat gelýär. Täze jaýlaryň açylma münasibetli gurulan dawara gatnaşýan adamlar bu ýaşaý jaýlarynyň gurulşyklarynyň hil derejesine we bezi aýratynlyklaryna hemde otoglaryň enjamlaşdyrylyşyna ýokary baha berdiler. Munyň özi halkymyzyň eşit durmuşynyň öpçün edilmegi bilen baglanşyk meseleleriň döwletimiziň hemýeşilik üns merkezine saklanýandygynyň nowatdaky suwtnamasyr. Öý eýleri ýurtmyzda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygydarly ýokurlanmagy ugruna döwlet derejesine alad edilýänligi üçin hormatly prezident we gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar.